Gel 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 gel. Gel. Kim gitti? Nereye gitti? Hökümet Tankytlaryň Nyşanyna Öwrülmeli. Resmi çıkışlarda altın asır, asuda asman, gülýaly yurdumuz var. Avadançylyk we ösüş barada köp ýalynlar aýdylýar. Emma yurtdaky videoda görünüşýär şertleriniň bu sözlere kabat gelmeýändigini dünýä jemgyýetiniň gözüne sokýar. Hakykatda bolsa goşadyrlyk içindäki hökümet tarapyndan terk edilen halkyň häzirki durmuş şertleriniň Awganistan, Yemen, Siriya ve Afrika yurtları ýaly uzak wagtda insanperwer kynçylyklary başdan geçirýän yurtlardan hiç il tabawutlanmaýar. Indi Türkmen halky, men size soraýan. Çağlaryňyzyň sagdyn imitlenmäge, ýokary hili bilim almaga we hopsuz oyun meydançalarında oynamaga haky ýokmy? Enäniň atanyň gujagynda erkelenip oturmana haky ýokmy biziň çağlaryňyň? Ýa-da mekteplerde enatalar ýygnagy bolýar. Ejesiniň kakasynyň elinden tutup meniň enatalar ýygnagyma geldi diýip goňmaga haky ýokmy biziň çağlaryňyň? Yo ýerden turaňyzda näme etdiňiz? Näme üçin? Näme üçin hiç daýmaýaňyz? Uy.